Möýüm getiren habary. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bürüler şäherde dellekçi bolup işleýär ekenler. Şol şäheriň ýakynynda bir tokoy bar eken. Bu tokoyda bolsa dörli renkli kuşlar ýaşaýar ekenler. Bu kuşlar tokoyuň dörli ýerine gidip, aýdym-aýdyp hidleder ekenler. Şeýdip, ay gün geçipdir. Ahiri bir gün kuşlar terçäniň öýüniň ýanyna aýdym aýtmaly bolupdyrlar. Terçäni görmäge gelen kuşlar özleriniň iň gowy aýdymlaryny aýdypdyrlar. Emma olar bir zada ünsärmändirler. Terçäniň öýü awçynyň çatmasyna ören ýakyn eken. Üstesine de awçy edil şol gün öýüne ekeni. Awçy kuşlaryň tetini eşdip, men bu aýdym aýdýan kuşlary hökman görmeli. Ayaklarym meni öz-özünden tokoy alyp gidip barýar, diýipdir. Awçy tokoya girenne özüni hatda gowduýup başlapdyr. Çünki kuşlaryň teti awçyny jadylapdy. Awçy munyň ýalmakmal owadly kuşlaryň öň hiç ýerde görmänni. Ol çatmasyna gelip, nädip bolsa-da bu kuşlar hökman tutmaly. Olar satyp baý bolmaly. Emma muny nädip etmeli, diýipdir. Aýdym aýdyp duran kuşlaryň ni awçydan habar wady, ni de başyna geljek beladan. Garangy düşen soň awçy öýüne gaýdypdyr. Ol gören eşdenlerini aýalyna görünmerdir. Awçy aýalyna teredip şeýle diýipdir. Eger meniň maksadym ýerine düşdi, sen hem gapçanak ýup ýörmersiň. Biz dünýäniň iň baý adamlary bolarys. Galan ömrümiz hem bagtly geçireriz. Aýaly adamsyna munyň boş hyýallygyny, näçe aýtsa-da ony ýolundan taklap bilmändir. Öýüň burçunda ýaşaýan möý, er aýalyň hemme geplerini eşdipdir. Möý bu habary kuşlara ýetirmeli diýen netije gelýär. Çünki ondan başga bu habary kuşlara ýetirip biljek hiç kim ýok eken. Emma möý kuşlaryň ýanyna barýan ýol bilen okdy. Ertesi gün möý awçynyň adyk talýan torasyna giripdir. Soňra möý öz-özüne bu insapsyz adam meni nahar diýip ýaýmesin. Kuşlary nefsi agyrmadyk adam maňa nefsi agyrarmy näme? Allahan özüň kömek ede göri ýagşy niýet bilen ýola düşdüm. Awçy bilen möý ýoluny dowam edip gidiberipdirler. Awçynyň harta dünýäliginden ýaňa ýüregine gorku diýen adam galmandyr. Möý, "Akşy kuşlara bir habar berip bilsedim" diýipdir. Çünki kuşlaryň teti dura-bara bilen eşdilýärdi. Kuşlaryň hoşamaý owadlaryny dinläp, garnymyzy bir doýuraly. Awçy nahara güýmenip durka möý ýanyna agaja çykypdyr. Awçy bolsa naharyny iýip bolan soň kuşlaryň teti gelýän tarabyna ýöre beripdir. Ol kuşlaryň tetiniň birden ümsümlik bolanyny eşdip, günüň ýaşyp gelýänine göz ýetiripdir. Awçy gelen ýoly nädip tapjany hem bilen okdy. Ay mazal atmana galan wagty awçy ahyry tokoydan çykmaga başarypdyr. Öýünde aglap oturan aýaly, "Men ona gitme diýip kän aýtdym" diýipdir. Awçynyň öýüne gelenini gören aýaly biraz köşeşipdir. Ertesi gün möý kuşlaryň ýanyna baryp, "Bu ýerden gidin, sizi ýyzarlaýan düşman bar. Ondan habaryňyz barmy? Ol sizi tutup satmakçy bolýar. Ol dünýäniň iň baý adam boljakmyş. Men öň öýünde ýaşaýardym. Gelin hemmämiz bileleşip bu awça bir hile guraly. Awçyny bizi tutmagyna ýol bermäli" diýipdir. Kuşlar, "Biz sana näde inanmaly? Sen belki ýalan sözleýärsiň. Şu wagta çenle bu tokoy hiç hil adam gelmedi. Gelselerem ýyzlaryny tapman kösenýärdiler." Möý, "Adamyň barmadyk ýeri ýokdur. Men aýtjama aýtdym, soň puşman etmä. Sen bu tokoya adam gelip bilmeýär diýen welin, men bu ýere nädip gelenimi aýdaýynmy? Gelinginde habary awçydan alalym. Awçy bolsa hemme zady taýin edip goýupdy." Ol aýalyna, "Eger men wagtynda gelip ýetişmesem, şu deprek çalarsyň" diýipdir.
Belli bolmaz. Belki yine adaşmam mümkin. Şeýdip awçy guşlaryny tutmak üçin ýola rowana bolupdyr. Guşlarym bolsa köpüsi möýüň aýdanlaryna inanmanyrlar. Awçy tokoýdan ýörep barýarka çüýrük agajy kakyp duran daş deşene duşýar. Daş deşen gözlerini inanyp bilmändir. Ol derrew agajy kakmagyny goýup möýüň ýanyna ugrapdyr. Daş deşen: "Bagşla dostum, biz seni dinlemedik. Men ýaňja awçyny öz gözlerim bilen gördüm. Ol seslerimizi eşitip bize tarap gelýärdi. Gelin aýdym aýtmak goýup, awçydan nädip gaçyp gutulmagyň pikirini edeliň. Emma möý gardaş biziň kellämize hiç hili pikir gelenokda. Seni başda dinlemedik, bagşla bizi. Indi ol adamdan nädip gutulajagymyzy bilemizok. Muny diňeseň bilýärmeseň, bize bir ýol görkezip" diýipdir. Möý: "Bolýar, onda meni gowy dinläň. Awçynyň niýeti sesiňizi gowy bolan üçin sizi satmakdyr. Awçy size ýakynlaşanna siz uzaklara uçup gidiň. Bu ýerde diňe aýdym aýdýan garga galsyn. Awçy eşden owazlaryny ýöne ýere gulagyna gelýändir öýdür. Şeýdip awçy hem dinläp ýadar, hem-de eşdenlerine inanyp bilmez" diýipdir. Bütün guşlar möýüň aýdyş ýaly edipdirler. Awçy gelip görse, ne guş bar, ne de owaz. Ol eşden guş seslerini ýöne bir hyýalar öýdipdir. Öz hem ören ýadapdyr. Şeýdip awçy alaşsyz ýygyna gaýtmaly bolupdyr. Emma ol gelen ýoluny tapyp bilmeýän çäresiz galypdyr. Öýünden depresiýa hem eşitilen okdy. Şondan soň awçy guşlary ýyzarlamagy goýuwalsyn edipdir. Soňra ol uzakdan gelýän depresiýasyny eşitipdir. Depresiýasyny ýyzarlap, dereleri, depeleri geçip ahyry öýüne gelipdir. Aýaly bolsa öýünde uzunlyk iýçe tokmak bilen depreni urup oturypdyr. Mahal ýola bakypdyr. Adamsynyň gelýänini, gelmeýänini seredipdir. Adamsyny gören aýaly näme bolu qaqasy. Adamsy ullan demin alyp işläp halal kazanç etmekden gowsy ýok ekeni. Bu dünýede guşlatyp kim baý bolupdyr diýsene.